Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh doğalım. Müslüman doğalım bugün size Allah Taala'mızın bize beren şerleri, yamanlıkları ve gowlukları hakkında görüşeceğiz. Allah Taala'm kuluna yamanlık ediye diýdigim, kynçylyk berýär durmuşyna. Elbette ýakyn birini öz ýanyna alyp bilýär. Bolmasa da bir tapar keseçilige duçar edip bilýär. Allah Taala'mız edip bilýär. Ahli gudrat oň elindedir. Ýöne ahli eden zatlary seni synamak üçin, sen oňa bolan sylaşyňy görmek üçindir. Sen kynçylyklarda ejizlemäni Allah Taala'myň huzuruna baryp, Allah'ım şerem sendendir, haýram sendendir, berenime şükür. Sen özüň dertleriniň dermanyny özüň ver diýip diläbilseň, Allah Taala'm sen dilen kabul edýär. Ýöne kynçylyklarda edil gidip Allah Taala sığınmak ýerine ýalňyş işler etkeseň, şeytanyň ýolundan az gitseň, ondan hiç çykyp bilmejeň bir bedbaçlyga dogry gelýär. Adamlar bir-birine ýagşylyk edýärler we şol ýagşylyk maňa gaýtmady. Şol adam men eden ýagşylygym ödemedi. Meniň toýuna kömek etdim, sadakasyna kömek etdim, kyn gününe kömek etdim. Şol men kyn gününde kömek etmedi diýip nädor düşünjä barýarlar. Eýtip hasaplamaly däl. Elbette biriniň eden ýagşylygy Allahdan gelýär. Allah Taala sana ýagşylyk edýär, ýöne şol adamyň üstünden edýär. Bizem birine ýagşylyk edýäs. Biz etmeýäs. Allah Taala birine ýagşylyk edýär, biziň üstümiz bilen edýär. Şeýdip bir-birimize kömek etdirýärler, bir-birimize dogan etdirýärler. Allah Taala elbette merhamet sahibidir. Onun bize bolan sevgisi, bizim enatan çağlarına bolan sevgisinden uludur. Men bir rivayet aýtyp bereýin. Elbette siz bilýänmi, bilmeýänmi? Bir eje çağasyndan aýrypdyr. Çağasyndan aýryp gaty çağasyny gowy berýän ekeni. Her köçeden geçen çağa, köçede oturýan eken köçeden geçen çağalara gojaklap, oňşap, men baglamam sen ýaly awdany, sen ýaly akyllydy, sen ýaly uldy diýip her geçen çağa sarylýan eken, gojaklaýan ekeni. Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol aýaly görkezip Allah Taala'myň sevgisi şuň sevgisinden hem uludur diýipdir. Size şunça can sağlyk berip duran, görüp berip duran, iman berip duran, gürlemäňize dil berip duran, dile etmäňize el berip duran Allah Taala bize ibadet etmek üçin 24 saat berip duran Allah Taala'myň huzuruna baryp ibadet etmek, berenne şükür etmek elbette ahli bir musulmanyň borjy. Dağlarımıza kömek etmek, ecize kömek etmek, gariba kömek etmek bizim borcumuz. Allah Taala ýagşylyk edenlere ökmän ýagşylygyny gaýtarýar. Adam 10 esse, 100 esse gaýtarýar. Edil düşünjelerde de şoň ýalakdyr. Bir ýaman zat düşünseň, Allah Taala şonu günah diýip ýazmaýar. Ýöne gowy zat düşünseň, onda sana bir sowap ýazýar. Eger şo düşünen gowy zadyny ýerine ýetirsen, onda 10 esse ýazýar. Şoň üçin musulman dagallym hiç haçan ýaman düşünmäli, elmydama gowy düşüneli, bire kömek edeli. Gowy düşünýän, bir sowap kazanýan, şo düşünjäňi ýerine ýetirýän, 10 esse sowap kazanýan. Şu gün doganyň görmäne gidesin geldi. Bir düşünjedir. Elbette sana bir sowap ýazyldy. Sen Allah'ın razylygy üçin şu doganyny, şu ejekeni, şu garyndaşyny görmäne gidýän, Allah menden razy bolsun diýip ýola çykyp, Allah Taala sana 10 esse köp sowap berýär. Bugün namazyny öýde däldi mesçitde okasyň geldi. Bu bir düşünjedir. Sana bir sowap ýazyldy. Edil gidip cemaat bilen mesçitde okuýan, Allah Taala sana 10 esse köp sowap berýänler.
Musulman dogalaryň elbetde jennete girmek üçin biz ýaşmaly. Biziň borjumuz şu, Allah Taalany yrza etmek biziň borjumuz. Şonu yrza etmek üçin ýaşmaly biz. Siziň öňüňizde maksat ýok, hiç ýyly maksat ýok. Şuň namaz öwreneýin, şuň Kur'an öwreneýin. Şuň başlaýyn diýen hiç ýyly niýet ýok. Elbetde menem bir günde öwrenemek, şunça zady näçe ýyl geçenden soň, näçe ýyllap gaýtalap okap şeýdip, meňem başda dilim aýlanmany ejizlän ýerlerim köp boldy. Ýöne okaberseň ýadyňda da galýar, diliňem aýlanýar, öwrenmemi diýen, hemme zada diýen. Allah Taala meni huzuryna kabul etdi. Elbetde her gün nesip edenden namazymy okyan. Biriniň saňa bolan, saňa bir inanýanlygyny bilmek gaty uly bagyt, gowy düşünje. Yaman adama höwäs berýär. Birine ýagşylyk edýän, Allah Taalam meni ýatdan çykarmandyr. Meni gowy berýän gullarynyň arasyna alypdyr. Men şu guluna kömek etdim. Allah Taala men ýanymda keni. Sen arkana şeýle bir uly güýjüň badyny, şeýle biriniň saňa inanýanlygyny, şeýle biriniň seni gowy berýänligini bilmek gaty uly bagyt. Menmenlik etmek esasy adamlar menmenlikde we ýaltaçylykda gaty ökdedirler. Şeytan adamyň beýnini 2 minut bilen aldy. Böyle 2 minut soň edersiň, böyle bir açyk soň edersiň, böyle 1 minut soň edersiň. Şu wagt ýatsaňa. Indi sen şo beýniňden hem akylly bolmaly, öz-özüňi dolandyrmany bilmeli. Muňa 2 minut kanuny ile. 2 minut kanuny näçe düşündireýin. Bir işe başlan wagtyňyz böyle gelmen şun 2 minut edeýin. Mysal üçin gel şu kitaby 2 minut okaýyn. Böyle şu telefony goýan gel 2 minutdur maşk edeýin. Böyle gel. Şuna meş misallarda öz-özüňi şeýdip kiçik işlere öwrenişdirýär. Ozan ýene bir kanuna edil kiçik işler bar. Mysal üçin saçak ýyňlamak, ýa pasuda ýuwmak, ýa yerler süpürmek, şeýdik bir 10 minut, 15 minut aljak azaçyk işler bar. Şolary derewçik edin. Şonu goýmaň hiç ýyly. Allah Taalamyzam elbetde musulmanlara bir işiňizi gutarsaňyz ikinjiä başlaň diýipdir. Ýaltalyk, edil uky, ýatmak, olaram artykmaz bilen ziýanlar. La ilahe illallah vahdahu la şerike leh lahul mulku ve lahul hamdu yuhyi ve yumiitu ve hayyun la yamut biyedihil hayru ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Allah canımızdan hemmemizi öz huzuruna kabul etsin, günahlarımızı bağışlasın, yüreklerimize şeýle bir joşkun versin, iman versin, baýlasy ähli yaradan jandarlaryny etsin. Allah Taala menem sizem ählimizem söýýän gullarynyň arasyna alyp ahiretde bize ýanymyzda durup günahlarymyzy bağışlap asansy cennetine salgaý daim. Dogallam şun turan wagtyňyz gowy niýet bilen turun. Bugun gidip oň bilen gürleşmeli, bugun gidip muň bilen gürleşmeli, bugun o kafeye gitmeli, bu kafeye gitmeli. Bugun o kinony görmeli, bugun bu kinony görmeli. Oňa düşünjelerini goýun. Elbetde dogallam şuň başlasaňyz, şu wagt başlasaňyz Allah Taalam kömek etse ähli zatlar oňa bolup gider.